Paýtatymyzda Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanaky medeni tepdele geçirli. Oň dowamyna bir näçe çykyşlar dinlenip, Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň netijelerini garaly. Hemde gazanylan üstünlikleri we geljeki mümkinçilikleri barada söhbet edildi. Çäräni Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanaky ilçisi hanym Beta Peks açyp, giýiş sözünden çykyş etdi. Hemde hemişelik bir taraplyk daşary siýasat ýörelgelerini ýermek bilen paraýatçylyk söýjülükli hemde insan perwer başlangyçlary öňe sürmek arkaly hemem şol başlangyçlaryň dünýä jeňmeçileri tarapyndan uly gollawa eýi bolmak netijesinde Türkmenistanyň Merkezi Aziýada möhüm orny eýilýändigini belledi. Türkmen tarapyndan wekillerin çykyşlaryna bellenşýäli, Ýewropaly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary hemme taraplaryň pogtalandyrmak ýurdumyzyň daşary siýasatynyň ille tutulýan ugurlarynyň biridir. Şeýlede hepdeniň dowamyna Türkmenistanyň we Ýewropa Birleşiginiň hyzmatdaşlygynyň 30 ýyllygy barada durulyp geçilip, şu döwür içinde gazanylan üstünliklere hemde geljeki mümkinçiliklere ser salyny. Çykyşlarda durly ulgamlarda durmuşa geçirilen we häzirki wagtda amala asyrlayan birlelikdäki taslamalaryň hemde maksatnamalaryň Ýewropa Birleşigi bilen özara behbetli hyzmatdaşlygyň aýdyň netijesigi aýraty noktaly. Duşun ahyrına häzirki çäräniň netijeli işçiň we gadakly häsiýetde geçenligi bellenli. Hemde bu hepdeliň gurulmagyna döredilen mümkinçlik üçin gahrman arkadamyzda we arkadaly gahrman serdarymyzda tüý söýekden hoşallyk bildirli.